Türkmenistan'ın häkimetleri informasiýa gödäwçiligini şeýle-de ýylatyň maglumat el ýeterliligini hem habar alışmak mümkinçiligini çäklendirmek çärelerini güýçlendirdiler. Liwap vilayetinde polisiýa we howpsuzlyk işgärleri ýerli saglyk öýlerinde hem hastahanalarda medisina işgärleriniň jibi telefonlaryny barlaýarlar. Marda howpsuzlyk gullukları internete girmek üçin VPN ulanan hem Azatlyk radiosynyň web saýtyna girýän ýaşlary ýygyrlaýarlar. Türkmenawatda soňky günlerde jibi telefonlary birnäçe lukmançylyk aralarında barlanıptır. Azatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä hususan da 1-nji, 2-nji we 5-nji saglyk öýlerinde şeýleýän vilayatyň ýokunç keteler hastahanasynda işgärleriň jibi telefonlary we smartfonlary çarşembe güni barlanıptır. Saglyk saklaýyş edaralarynyň işgärleriniň sözlerine görä howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleri yerli saglygy saklaýyş edaralaryndaky ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna hem beýleki habar beriş serýetlerine kimiň habar ýetirýänligi bilen gyzyklanypdyr. Ýurdun häkimetleri saglygy saklaýyş ulgamyndaky kynçylyklar barada dymyp ýurtda koronawirusyň bolmagynyň mümkinçiligini düýp göter inkar edýän wagtynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we beýleki garaşsyz neşirler ýurdun hakyky ýagdaýy barada ýyratyň koronawirus keseline duçar bolýanlygyny, ölüm hadisalarynyň köpelýänligini ýygyderli habar berýärler. Türkmenistanyň häkimetleri häzirki wagtda ýurtda koronawirusa garşy vaksinasiýanyň alınıp barylşyny hem agdamaýarlar. Döwlet medeniýeti hem bu da beýan etmeýär. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları ýurdun raýatlarynyň şahsy maglumatlaryny eden etdilikli barlamagyny ýygyderli amalaşdyrýarlar. Türkmenistan ýylat üçin garaşsyz maglumat çeşmeleriniň el ýeterliligini çäklendirmek üçin interneti petiklemek usullaryny VPN ulanjylary ýygyderli ýydarlamagy hem giňden ulanýar. Ulanjylara petiklerden aýlanyp geçmäge mümkinçilik berýän hyzmatlary ulanmazlyk hakynda ýylatdan dilhaty alınýar. Şol bir wagtyň özünde de marda häkimetler şunlar Azatlyk radiosynyň web saýtlaryna girýänleri gözlemek işini güýçlendirdiler. 5-nji martda yerli habarçymyz ýaşaýjylaryň polisiýada sorak edilmegine degişli ýagdaýlar barada habar berdi. Olar maňa jibi telefonuma jaň etdiler we pasportym bilen polisiýa bölümine gelmegimi talap etdiler. Men ilki ynanmadym, dostlarymyň biri meni oýnaýandyr ödüp gelerin diýdim-de ýöne barmadym. 2 saatdan soň şol nomerden ýene jaň geldi. Ýöne jogap bermedim. Ertesi güni etrap polisiýa işgäri meniň ýanyma gelip howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň haýyşy boýunça polisiýa bölümine gitmegimi talap etdi diýip Bayramalynyň bir ýaşaýjysy adynyň aýdylmazlygy şerti bilen Azatlyga gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa bölümünde sorak edişlik aýry bir otagda geçirilipdir. Raýat eşikli adam ýigidiň jibi telefonuny talap edip VPN-niň bardygyny barlapdyr. Menden VPN-i näme üçin we nireden alanmy soradylar. Men ony YouTube-a tomaşa etmek we aýdym dinlemek üçin Telegram ulgamyndan ýükläp aldym diýdim. Azatlyk radiosynyň web sahypasyna hem hökümete garşy çykyş edýänleriň sahypalaryna näme üçin girýänligimi soradylar. Men bilmän girendirin diýip jogap berdim. Olar maňa ilkinji gedek goý berjekdiklerini ýöne indiki edek meni işimden howdurjakdygyny duýdurdylar diýip soragy çekilen ýigit gurrun berdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä VPN ulanjylary şol sanda azatlygyň okujylaryny saklamak we soragy çekmek marada häzir ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Tutulanlara köplenç administrativ jeda berilýär. Şol sanda olar 10-15 günlük tutsak edilýär. Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjy guramalar türkmen häkimetleriniň aktivistleriň garyndaşlaryna edýän basyşy barada alada bildirýärler. Memorial merkeziniň we Türkmen Helsinki fondunyň 4-nji martda ýaýradan bilelikdäki beýanatyna görä daşary ýurtlarda bolup internetde işçen kereket edýän ýurdun raýatlarynyň garyndaşlaryna täze basyşlar barada Türkmenistandan habarlar bar. İnsan hukuklaryny goraýjylaryň sözlerine görä şeýle aktivistleriň biri 24 ýaşly Sultan Öwedow Türkiýede ýaşaýar. Soňky 1,5 aýyň dowamynda ol YouTube we Telegram ulgamlarynda çykyş edýän türkmen aktivistleriniň konferensiýalaryna birnäçe gatnaşypdyr. Ol beýleki türkmenistanlylaryň en çemetinden tapawutlykda ýüzüne gizlemendir. Maslahatlarda Türkmenistanda adam hukuklaryny berja etmek we migrantlaryň pasportlary bilen baglanşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşypdyr. Öwedow häkimetleri tanqidlamak niýetiniň ýokdugyny, diňe öz hukuklaryny bilmek we iş ýüzünde ulanmagy öwrenmek üslänligini aýdar. Ýakynda türkmen häkimetleri Öwedowyň Türkmenawatda ýaşaýan ejesiniň ýanyna baryp ogly barada jikmejik sorak edipdir. Aňtaw gullugynyň işgärleri denany oglunyň türmede çürejekdigini aýdypdyr we enäniň hem öz ogluna derek jogap berjekdigini aýdyp haýbat atypdyr.
Bu arada Adam Hukuklaryny Goraýjy Memorial Merkezining web-saytynda 4 martda yerleşdirilen maglumatda aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylatyň arasynda güýçlenýän nägililik hereketiniň fonunda daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlaryň garyndaşlaryna edilýän basyşyny artdyrdy. Geçen ýylyň may aýyndan beri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary Birleşen Ştatlarda, Türkiýede, Demirgazyk, Kiprde onlarça demonstrasiýa gurady we sosial ulgamlarda işçilik görkezdi. Şeýle-de YouTube'da Türkmenistan barada çykyşlar köpeldi.